Aşgabat Türkmenistanyň paýtagtydyr. Onuň kimlere göre 2000 ýyllyk, kimlere göre bolsa 140 ýyllyk taryhy bar. Bu ugurda taryhçylar, arheologlar we beýlekler henüz sürt kesip ulalaşmady. Eýsem Aşgabat sözüniň manysy näme? Şäheriň uzak geçmiş barada nähili çaklamalar bar. Türkmen dilçi alimy Soltanşa Atanyazova göre Aşgabat, Uşgabat, eşk, söýgü, awat, mekan, mesken diýen manylar aňladýar. Tarihçi Sergey Agajanow Aşgabat Ersaglar şäheri diýär. Rus geografiýaçysy toponimçi Eduard Mürzeýew Aşgabady Astart adly hasyrlylygyň we söýgüniň Zenan hudaýynyň şäheri diýär. Rus ýazyjysy Vladimir Sherbakov Aşgabady Asgard aslaryň şäheri diýär. Aşgabady as hemde awat sözleri goşulyp Asavat, ýagny Asman şäheri diýilýän çaklamalar hem bar. Bu çaklamalaryň arasyna köpleri göre iň meşhury Soltanşa Atanyazowyň Eşgabat versiýasydyr. Atanyazow Aşgabat sözüniň söýgü, mähir, höwes bilen awat edilen ýer, owa, şäher ýalymanyda ýüze çykan bolmagynyň mümkinligini aýdýar. Orta Asyr Horasanyň territoriýasyny we Günorta Türkmenistanyny Aşgabat adly ýerler köp bolupdyr. Meselem Öňmurgap oazisinde Aşgabat diýen oba bar ekeni. 1960-njy ýylda Maşatda çap edilen Eýranyň obalarynyň we şäherleriniň sözlügünde jemi 16 sany Aşgabat obalarynyň ady tuturýar. Atanyazowyň bellemegine görä ol obalar Eýranyň Maşat, Nişapur, Amul, Tehran, Maku, Behbehan, Ferdowsi, Birjent, Kerman vilayetlerine ýerleşýän ekeni. Göktepe söwüşinden soň 1881-nji ýylda Ruslar Aşgabat adly Türkmen obasynyň golaýyna harby berkitme gurýar. Oňa obanyň adyny dakýar. Aşgabat şäheri urilýar. Aşgabada 1919-1927-nji ýyllarda Paltaratsk diýilipdir. Paltaratsk marda ak gwardiýaçylar tarapyndan 1918-nji ýylda atylyp öldürilen revolýusioner diýilýäniň ady ekeni.